tapmaz sen. Niçe işi akıl bilen jemezsen, pelek çaşir bir gün hasap tapmaz sen. Bu can sağlygyna hayır kazangal, yer astyna girsen, sogap tapmaz sen. Munda ne iş etsen, anna garawly. Sen hem ýagşylardan alawer bowly. Häli hem bir pille, ey adam ogly. Alımlar kemelse, edep tapmaz sen. 20 ýaşynda äriň ne gamy, ýykar dagy daşy eridir demi. Bir gün ötür ýigitligiň mewsimi, ýyglap gelseň, jogap tapmaz sen. Ýigit bolsaň gezgil ýagşy at bilen, bedew minip gezgil perizat bilen, ömrüňni ötürgül jemaat bilen, mescidi ýykylsa, mahrap tapmaz sen. Magtym guly görüň niçik hoşolly, seher wagty erenlere duşolly. Bir käse meý içip janyny oşolly, her gün käse doly, şerap tapmaz sen.